Biz söhbet için 35 saniye sonra tayarladık. Söhbet orta şol sorulara dinle. Howa ya da yok deyip cevap berýär. Başlayasmı? 35 mi? 35 tane. Başlayasmı? Yok, ben atan. Gittik ona. Sekund saat yok da. Sekund yok, salt cevap ber. Başardığından salt cevap ber. Elim gayet iyice yardım bereyim kardeş. Ay ben yerdine pul çöktür onu sana. Ayıp tuymansan. Gittik mi ona? Birinci. Tebiği usullar bilen kesellen özüň bejerip gördüňmi? Narpız. Awa. Öz sıpatyň üçin utanyp gördüňmi? Awa. Gorkudan gıýgyryp gördüňmi? Yok. Sunugodu taşlamak hakda pikirlendiňmi? Awa. Dostuňa bir zat aýdyp soň aýdanyňy ökündiňmi? Awa. Mihmanhanadan gaýdaňda sabun, şampun şodatlar alyp gaýdyp gördüňmi? Yok. Şıppal kayıt gördüm. Pikirlendiň öyle. Ya şıppal kayıt gördüm. Jedelle utulanyň görseňem boyun alman gördüňmi? Awa. Jorabyň geýmäkäň ishak gördüňmi? Yok. Yok. Ayana patsan watim bolmam. Uğratmaly däl adama SMS uğrat gördüňmi? Awa. Instagramda gizlin accountyň barmy? Yok. Arasynda öz bähbidiň üçin ýalan sözleýärmi? Awa. Yekelik duýgusyny başdan geçirip gördüňmi? Yok. Magazinden tölemän gaýdyp gördüňmi? Awa. İri bilen salyonly hyýaryň soňjak suwuny içmeýi halaýanmy? Yok. Kino görüňde aglak gördüňmi? Awa. Ýol gözegçilik gullugyna bellige köp düşýärmi? Yok. Haýsy düzgün köp bolýar? Ýolla. Tiýdik. Radardır mı? Radar diýär. Özüňi ideal kaka hata edýärmi? Yok. Nahardan soň saryalkany barmagyň bilen sirip ýalap Awa. gördüňmi? Giýje hemmeler ýatyrka turup nahar ýyk gördüňmi? Awa. Owo. Ola ýan bilir ýa-da onky döwürde. Storieslarga seredýän adamlaryň accountyna girip seredýänmi? Awa. Eger de şemşat gelenjemiz bilen toý etmek nesibeňde ýok bolsa, ýok bolan bolsa di ejen kakan saýlan gyzyna öýlenerdingmi? Yok. Eger sen Sehwet Kasimov bolmadyk bolsaň, Sehwet Kasimov bilen duat etmäge rady bolardingmi? Awa. Elbetde. Gelenjemiň dogulanyny ýatdan çykaryp gördüňmi? Yok. Ýalňyş adresdäki toýa barıp gördüňmi? Awa. Näýli? O näýli bolar? Aman mardım o. Kär mollu men altına barıp bara. Altın restoran. Çıdağına barıp utlap berýän. O barşan ýalar da. Çıkyp am utlandyryn. Rahat diýen bol. Barmansın diýerler adam. Soňonlarda uludan ekene. Nedelem diýen. Onu toýa toýmekan. San ýar bolýar da. Hemmekse de bolýar. Telefonuňda parol saklaýanmy? Awa. Toýa giýjäge alyp barıp gördüňmi? Awa. Magazinden kişde alma, miweler alanda dadyp alýanmy? Yok. Gaharyna toý taşlap gaýdyp gördüňmi? Yok. İnternetten alan haridyny ýedine tapşyryp gördüňmi? Yok. Gelenjem bilen söýüşiňde nomerini bloklap gördüňmi? Yok. O ýaly ýürek Çıktı. Tak. Ýolla bar ýa, haň benzinin gutoran wagty boldymy? Yok. Uğratmaly däl adama ýalňyş stiker uğratyp gördüňmi? Awa. Nähir boldy? Elbet o. Ne Yaman yaptı? elbet bir var am. Yemeciğim. Yatan ya torun cigim zandik koyup durun bir yoğ var. Turda bir Sene cigi gülüp cigiler. duran oýdum diýär. Gülün ittar o. Wah. Bu elinde yer o. Peğman edeyin nimeden o ondan. Bol yandırla koyup adamda. Ola ya. Sonra izinden ötünç sorap. Yandım ben 3 kış katır katlaşan adamım der bol. Nikrasiba da o ya. Düşündüm. Dowam edýäs 3 tane sonra ýerden ýüzüňi ýuwman ertirlik edindiňmi? Oo. Vay. Nähätde? Namazrof bol ya. Halamayan diktirin bilen bir toýda çykyş etip gördüňmi? Iň soňky sonra jogap jemlälimi? Aa. Jemle, minnetdar Sehwet. Men pikirimçe tamaşaçylaryň göwüne ýarandyr diýip umyt edýär.